İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban irdesler. Men tedin şugunki programma goşulup bilýäningizde ören şat. Men geçen gepleşikde öwrenen zatlarymyz tedin durmuşyňyzda kömek edenler diýip hem men umyd etýän. Täwäbi her gepleşigi taýarlanda men tedin üçin dileg etýän, men özüm üçin hem dilegde Hudaýyň mukaddes ruhy şol men üstüm bilen tede öz hoş habaryny berýär. Mukaddes ruhunyň üstü bilen. Şoň üçin hem ben sizi hem şeýle ruhlandyrmaga isleýän, haçan da Hudaýyň sözüni öz başda okaňyzda, öz öýüňizde de Hudaýyň sözüni açyp okap başlamaňyz, Hudaýyň mukaddes ruhundan sorap, oňa şu hakykaty size düşündirmäge kömek etmegini sorasaňyz, ol hemişe size de kömek etmäge taýýar. Biz geçen gepleşigimizde Hudaýyň bizi bağışlaýyşy barada gurrun edip geçipdik. Men şugun yine de biraz gurrunu ilki bilen şu temada devam etmekçi. Sonra biz bizim Hudaýy nähili söýmeldigimiz baradaky bir näçe aýatlary da teredip geçmekçi. Ýadyňyzda bolsa men geçen gepleşigimizde Zebur kitabynyň 24-nji babynyň 7-nji aýaty bilen tamamlapdym. Onda Dawud padşa nähili dileg edipdi. Ýatlama sen ýagşylyk günälerimi hemde bitawellik ýodalarmy. Ya Rab, sadyk söýgüňe göre öz ýagşylygyň hatyrasyna ýada sal meni. Men size şeýle ruhlandyrypdym. Sizem Dawud padşa ýaly islenlik ýagdaýda Hudaýdan dileg etip bilýäňiz. Olam siziň dilegiňizi eşitmäge taýýar. Tapawdy ýok, ir bilen bolsun, günnüz bolsun, agşam bolsun, giýje bolsun, Hudaý üçin tapawdy ýok. Ol hemişe siziň dilekleriňizi eşitmäge taýýar. Hasam şol garankylykly pursatda siz pikir etýäňiz, men günäli, Hudaý men günämi bağışlamaz. Ene bu zatlar şeytandan gelýän zatlar. Bu zatlaryň hiçdem Hudaýdan gelmeýär. Men hem şu zatlara gowy düşünýän, täwäbi öz durmuşymda bolup geçýär, bu günnelik durmuşymda. Şol her bir pikir gelende men şol pikiri ýa barlak görmeli. Şu pikir Hudaýyň sözüne göre pikirmi ýa-da ondan daşary bu şeytanyň sözümi, şeytanyň pikirmi. Biz şeýle aňymyzy şeýle seretaplyk bilen pikir edemizde üns bersek şu zatlara, Hudaý bize kömek etmäge taýýar, Hudaý biziň günämizi geçýär ol. Öz mukaddesine biz bir näçe aýatlara teredip geçdik. Haçan biz günämizi boýun alsak, Hudaý biziň günämizi bagşlaýar diýdi. Biz bu barada 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy aýatyny da geçen gepleşiklerimizde okap geçdik. Hudaýyň sözü diýär, siz günä etseňiz, Hudaý günäňizi bagşlaýar diýär. Biz ýene de 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babynyň 1-nji aýatyna da teretdik. O ýerde de näme diýdi? İsa Mesih ol biziň Hudaýyň öňünde biziň üçin Hudaýa geplap otyr biziň adymyzdan. Täwä ol bäri gelip şu ýerde ýaşan, şu ýerdäki ýaşaýyşyň nähildigine gowy düşünýär İsa Mesih. Şoň üçin hem ol biziň üçin Ata Hudaýyň sag tarapyna dileg edip otyr. Siz şonu hem ýatdan çykarmaň. Ähli peýgamberler İsa Mesih'e bolan iman etdi bilen biziň günälerimizden geçilýändigine şaýatlyk edýärler. Ene biz şu barada Resuller kitabynyň 10-njy 43-njy 10-njy babynyň 43-njy aýatynda görýäs. Bu Resullaryň işleri kitaby. Ähli peýgamberler hem İsa hakda şaýatlyk etdiler. İsa iman eden her bir adamyň günäleriniň onun adynyň hatyrasyna bagşlanjakdygyny aýtdylar. Hudaýyň sözü ýene näme diýe berdi?
Hudaý öz peýgamberleriniň üstü bilen İsa hakda şaýatlyk eden. Bu İsa Mesih gelmän käentek. İsa iman eden her bir adamyň günäleriniň İsa'nyň adynyň hatyryna bagşlanjakdygyny aýtdylar diýe. Yani bu Resullaryň işler kitabynyň 10-njy babynyň 43-njy aýatyna. Tez şu ýerde aýdylýan hakykatlary anlanýaňyzmy? Hudaýyň siziň günäňizi bagşlajakdygyna şüphe edýäňizmi? Eger siziň kalbyňyzda şüphe bolsa, şol şüphe Hudaýdan däl. Ol şüphe şeytandan. Sebäbi Hudaý siz günäňizi boyun alsaňyz, günäňizi geçirýär diýe. Hem İsa Mesih'in gany bizi bar erwetlikden arasalaýar. Siz ýene de şu barada 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy aýatyna özüňiz seretip bilýäňiz. Haçan siz şol günä barada sizi şüphe bolsa, Hudaýyň onu geçirjektigi barada şüphe bolsa, siz şu aýata seredin 1-nji Ýohanna 1:9-da. Hudaý size şu barada eýem şol öz mukaddes sözüni size öwretmäge hem öz merhametini, söýgüsini hatgowy düşünmäge, kömek etmäge taýar. Biz Hudaýyň merhametine, söýgüsine dol düşünemizde bizde şüphe bolmaýar. Näme üçin şol täze ahda İsa Mesih diýe men söýgüm şertsiz söýgü diýe. Bu näme diýdi bolýar biziň günlük durmuşymyzda? Biz nähili hereket edeli, näme etmäli tapawdy ýok. Hudaýyň söýgüsi şol bir söýgü. Hudaýyň söýgüsi bize garşy hiç açan ütgemeýär. Ol şertsiz söýgü. Insanlaryň hyýaly şertli söýgü däl. Şonu siz ýatdan çykarmaň. Ýene de başga bir aýatlarda 1-nji Timoteus 2-nji bab 5-nji 6-njy aýatlarda şeýle diýer. Çünki yeketek bir Hudaý bardyr. Hudaý bilen adamlaryň arasynda hem yeketek bir töwellaçy bardyr. Ol hem insan bolan İsa Mesihdir. İsa Mesih hemmeleri azad etmek üçin özüni gurban etdi. Şeýdip ol Hudaýyň niýetini tasdiklady. Şu aýatlardan biz görýät 1-nji Timoteus 2-nji bab 5-nji 6-njy aýatlarda Hudaýyň yeketek bir Hudaýdygyny agdaýar. Hudaý bilen adamlaryň arasynda yeketek bir töwellaçy bar. Ol kim? İsa Mesih. Şol bizi Hudaý bilen insanlary Hudaý bilen ýaraşdyrdy. Sebäbi siz bilýäňiz, Eren bagyna Adam ata bilen Howwany günä edenden soň insanlar bilen Hudaýyň arasyna ýam aýrylyk düşdi, ruhy taýdan. Şo ýerde bölünşik aýrylyk boldy. Şonu İsa Mesih öz haçda ölüm bilen biziň günälerimizi öz üstüne almak bilen biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzy dikeltdi. Şoň üçin maňa näme diýär? Ol hem insan bolan İsa Mesihdir. Ol şu dünýäge gelip, insan şekiline gelip, biziň insanlaryň arasynda ýaşap, biziň nähil datlar baştan geçirýändigimizi gowy düşünýär. Şoň üçin maňa insan bolan İsa Mesih diýilýär. İsa Mesih hemmeleri azad etmek üçin öz janyny gurban etdi. Şoň üçin hem Hudaýyň niýetini şeýle tasdiklady ol. Hudaýyň owul baştan bolan planlary İsa Mesih'in üstü bilen amala açdy. Hudaýyň niýeti bolsa näme gelecekde? Her bir adamy öz bellen wagtyny halas etmekdi. Ene şu Hudaýyň tide bolan ýüregi, Hudaýyň tide bolan söýgüsini biz görýäs. Bizden tek bu dünýä inmänkäk özüne ol bizi saýlap seçen. Bu nähili kudret, siz oýlanyp görüň şu barada. Özü bilen şol her bir adamy öz bellen wagtyny halas etmekligi ol öňden planlaşdyran. Peýgamberler İsa Mesih gelmedinden öň peýgamberler üstü bilen şol hakykatlary bize aýan eden. Halas boluş, günälerin bagşlanmagy diňe merhamet arkaly, İsa Mesih'e iman etmek arkaly mümkin. Size merhamet gerekmi şu wagt? Siz Hudaýyň söýgüsine mätäçmi? Siz onu mätäç bolsaňyz, siz aňsatlyk bilen eýe bolup bilýäňiz. Diňe İsa Mesih'e dilek edip, onu özüňiziň günäkärdiňizi, hem siziň oň söýgüsine, hem merhametine mätäçdiňizi aýdyp bilýäňiz. Ol siziň dilegiňizi eşitmäge taýýar. Gelin häzir Efesler kitabynyň 2-nji babynyň
8-nji, 9-njy ayetlerine teredik geçelim. Şu yerde halat bolşun günäleň bağışlanmanyň diňe merhamet arkalydygy barada aýdylýar. Çünki siz iman arkaly Hudaýyň merhameti bilen halas edildiňiz. Bu siziň öz tagallaňyz bilen bolmady. Muny size Hudaý peşkeş berdi. Hiç kim insan tagallasy bilen halas boldum diýip owunmesin. Ene şu ayetlerde da Pavlusyň aýdyşy ýaly her bir Hudaýyň berýän dady bide bu diňe merhamet üstü bilen İsa Mesih'e iman arkaly mümkin. Başka hiç ýyly ýol bilen biz gowy eden işlerimiz bilen, gowy eden hereketler bilen Hudaýyň söýgüsine merhametine eýe bolup bilmeýär. Diňe İsa Mesih'e bolan iman üstü bilen Hudaýyň bize berýän zatlaryna eýe bolup bilýär. Ene Pavlus hem şonu bize ýatlady. Hemme zatlar söýgü, merhamet hem ynam, iman İsa Mesih'te. Şolum Hudaýyň beren peşkeşi. Hiç kim insan tagallasy bilen halas boldum diýip owunmesin diýe. Siz şu hakykaty ýatdan çykarmaň. Hatta şol ýygnanşyklarda da birek bilen gatnaşykda bolaňyzda, birek edýän hyzmatyňyzda siz şu zatlary ýatdan çykarmaň. Ruhu taýdan baýlyk, ruhu taýdan size berilen bar zatlar. Hem günäleriňiziň bağışlanmagy bularyň hemmesi Hudaý tarapyndan berilen peşkeş. Insan tagallasy bilen hiç da eýe bolup bilmeýär. İnsanlar toba edip iman üstü bilen Hudaýy agtarsalar, ol merhamet bilen günäleri bağışlamaga taýar. İsa Mesih her bir insanyň günäsini bağışlamaga taýar. Siz Hudaýa gelmäge taýarmy? Şol edýän günäleriňizden yürekden toba edip Hudaýa ýüzlenmäge taýarmy? Hudaý ýam seň üçin taýar sen garşy almaga. Siz ýadyňyza düşýärmi Luka kitabynyň 15-nji babynda biz bir tymsala seredik geçipdik. Ol kaka bilen ogul bar edy. Ol ogly kakasy ölmänkä oňa maň öz emlägimi ber diýdi oňa. Men paýymy ber. Bu gat erwet zatdy diýir kakasyndan toramak. Täbi emlek enataň emlägi olar ýok olandan soň paýlaşylýar şeýle dämi? Bu oglan bolsa kakasy ölmänkä ber men emlägimi. Maňa beriljek pulu şu var. Onu aldy da puly ýele soğurup ýene de ýydyna gelende kakasy näme etdi onu? Gujuk açyp garşy aldy, onu gujoklap ogşap. Hudaý bilen biziň gatnaşygymyz şeýle. Nähili günä edenem bolsak, Hudaýyň öňünde her bir günä biri ýokary, biri pes, eýle zat ýok Hudaýyň öňünde. Günä uly bolsun, kiçik Hudaýyň gözüniň öňünde şol günä. Ýöne biz şu yürekden toba edip Hudaýa öwürlemizde ol edil şo kakaň öz ogluny gujak açyp garşy alşy ýaly Hudaýym bizi garşy almaga taýar. Şu tymsaly İsa Mesihiň özi gurrun berdi bize täze ähde. Lukanyň 15-nji babynda. O özi şu tymsaly bize gurrun bermek bilen İsa Mesihiň aýtjak bolýan zady siz hem nähili günäden bolsaňyz maňa gelip bilýäňiz, men sizi al garşy almaga taýar. Siziň şu kalbyňyzda toba etseňiz, men sizi garşy almaga taýar, günäňizi bağışlamaga taýar dep İsa Mesihiň özi bize şeýle diýdi. Şoň üçin hem siz batyrgylyk, edermellik bilen Hudaýyň merhamet tagtyna ýakynlaşyp bilýäňiz. Ýakynlaşyp merhamet hem rahim şefagat tapyp bilýärdiňiz. Bu barada Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyny siz okap bilýäňiz. Biz mätäç wagtymyzda Hudaýyň merhamet tagtyna edermellik bilen ýakynlaşyp bilýär. Men sizi şeýle etmäge çagyrýan. Eger siziň kalbyňyzda gorku şüphe bolsa bu Hudaýdan däl, ol şeytandan. Şeytan sizi gul etip saklap otyr. Hudaý bize diňe edermellik berýär. Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 1-nji aýatyna näme diýdi? İsa Mesih'e iman edýärler hiç şeýle hökm edilmez, asla hökm edilmez diýdi. Asla hökm edilmez. Näme üçin? Sebäbi İsa Mesih haçda ölünni biziň günälerimizi öz üstüne aldy. Ol geçen wagtda edileni, şu günki ediljek günäni, gelecekde ediljek günäleri öz üstüne aldy. Şeýdibem bizi günäniň mahrumundan halas etdi. Günäniň kontrollyk etmeginden bizi halas etdi.
Indi biz yine şu wagt günä öz durmuşymyzda kontrolluk etmäge ýol bersek, bu Hudaýyň günäsi däl ol. Bu biz özümiz saýlap, özümiz şeytana ýol berip otyrdy. Hudaý bize şol ugurdan azatlyk berdi İsa Mesihiň üstü bilen. İsa Mesih bar zatlary haça çüýledi. Bar bizim günälerimiz İsa Mesihiň üstüne ýüklendi. Siz täze ähde okap bilýäňiz şol bizim günälerimiz zerarly Hudaý şol İsa Mesihi seretip bilmedi. Oňa näme diýdi İsa Mesih? Şeýle ejir çekip otyrga aglap, ey atam, şunu menden aýyrsaň diýip şol haçta çüýlenmegi, şu plany üýtgetmegin sorap, ol ýene-de näme diýdi? Men erkim näde? Ata, sen erkin amalaşdyn diýdi. Näme üçin Hudaý İsa Mesih haçta oňa seretip bilmedi? Sebäbi ol bar günäler oň üstüne atyldy İsa Mesihiň. Ol biziň üçin günah gurbanlygy hökmüne haça çüýlendi. A Hudaý mukaddes, Hudaý günah seretip bilmeýär. Şoň üçin ol öz ogly İsa Mesihden biziň günahlarymyz haçta oň üstüne ýüklenende ýüzüne öwürmeli boldy. A ýöne ol haçta çüýlenip soň direlenden soň şu wagt biziň her birimize Hudaý öz ogly İsa Mesihiň eden işi bilen seretýär. Şoň üçin siz günäňiz bolsa, günä eden bolsaňyz, günäl durmuşda ýaşaýan bolsaňyz, Hudaýyň merhemet tagyna edermelik bilen ýakynlaşyň. Sebäbi İsa Mesih siziň günäleriňiziň muzduny eýem töledi. Şeytan sizi edermelik bilen, batyrgylyk bilen, ynam bilen şol merhemet tagyna ýakynlaşmaňyzy islemeýär. Şoň üçin siziň kalbyňyzda gorku salýar, şüphe salýar, käwat Hudaýa garşy ýigrençem döretýär. Şeytan Hudaýyň düşmany, erim bagyndan bäri ol insanlary Hudaýyň garşysyna öwürip gelýär. Diňe ol biziň aňymyzyň üstü bilen Hudaýa garşy bizi hereket etdirýär. Her hili Hudaýy hormatlamaýan pikirleri biziň aňymyza salyp, bizi Hudaýa garşy öwürýär. Haçan biz şol ýygynan çykdy da birek garşy öwürlemizde agdalalyk bölünşik bolany bu Hudaýyň hereketi däl. Mukaddes ruhu göre hereket däl de tene göre hereket etýär. Şonu siz ýatdan çykarmaň. Ýene-de men şu aýaty okamak isleýän, toba edip iman üstü bilen biz Hudaýy agtarsak, ol merhemet bilen biziň günälerimizi bagşlaýar. Ene bu barada Mika peýgamber kitabynyň 7-nji babynyň 18-nji 19-njy aýatlaryna şeýle diýär. Öz mirasyndan aman galanlaryň ýadygyny bagşlap, günäsini geçýän başga Hudaý barmyka? Oýlanyp görüňiz. Gadabyny ebedi saklamaýar ol. Çünki ol merhemet görkezmegi söýýär. Rahimi iner onuň bize ýene-de etmişlerimizi aýak astyna atar. Ähli günälerimizi deňziň düýbüne taşlarsyň. İsa Mesih'te bolan durmuş şeýle. Sebäbi ol biziň günämizi siz Zebur kitabynyň 102-nji babynyň käbir aýatlaryna da seretip bilýäňiz, şol 102-nji babda da Zebur kitabynyň ol Hudaý diýe biziň günämizi näçe bizden daşlaşdyran. Ol diýe günnogor bilen gün wataryň arasy näçe udak. Men şonça da günäni sizden daşlaşdyrdym diýe. Özüňiz seretip görüň Zebur kitabynyň 102-nji babyna. Hudaýyň sözi. Hudaý şol İsa Mesihiň üstü bilen günäni bizden şonça daşlaşdyran. Indi biz entegem şol günäde ýaşamagy saýlasak, bu biz özümiziň günämiz. Özümizi helak edip otyrdy. Hudaý bize İsa Mesihiň üstü bilen azatlyk berdi. Siz şol azatlykda ýaşamak isleýäňizmi? Eger isleseňiz, onda Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan hakykaty görä ýaşap siz azat bolup bilýäňiz. Şoň üçin şeytanyň ýoluna ynanmaň. Oň siziň aňyza salýan pikirlerine de hemişe barlaň ony. Şu Hudaýyň sözüne gawat gelýärmi ýa-da bu şeytanyň sözümi? Şoňa gaty teresak bolmaly siz. Hudaý İsa Mesihiň üstü bilen bizi özü bilen ýaraşdyrdy diýdim men. Ol indi biziň günälerimizi hasaba almaýar. Men gaýta şuny siz bilen nyktyp geçmekçi. Sebäbi biziň köpimiz şu durmuşda, Mesih'i durmuşda şu hakykaty bilmän entegem biz günäniň kontrolugy astyna ýaşaýar. Şeytan şeýletmek bilen bizi gulçulukda saklaýar.
Yönü Hudaýyň näçe aýatlary bar berde Hudaýyň sözüne. Biziň azatlygymyzy görkezýän. Ene 2-nji Korintoslar kitabynyň 5-nji babynyň 18-nji 19-njy aýatlaryna näme diýer? Bularyň bary Hudaýdandyr. Ol İsa Mesih arkaly bizi özü bilen yaraşdyryp, bize yaraşdyrma hyzmatyny tapşyrdy. Hawa Hudaý yntallaryň günälerini hasaba alman, İsa Mesih arkaly dünýäni özü bilen yaraşdyrdy. Yaraşdyrma baradaky habaryny bolsa bize tapşyrdy. Siz näme düşünýäňiz şu ýerde? 2-nji Korintoslaryň 5-nji babynyň 18-nji 19-njy aýatlaryna. Bu ýöneköy hakykat biz görýäs. İsa Mesih arkaly Hudaý bizi özü bilen yaraşdyrdy. Yaraşdyrma hyzmaty bu näme? Siz şu yaraşdyrma hyzmatyny berjäy etýäňizmi öz ýygnaşyňyzda, birek-birege bolan gatnaşyňyzda? Bu İsa Mesihiň bize beren wajyp hyzmaty. Yaraşdyrma hyzmat şol İsa Mesihiň şu dünýäge gelmegi bilen, biziň günälerimizi öz üstüne alyp, haçda ölmegi bilen bizi Hudaý bilen yaraşdyrdy. Ynsanlary Hudaý bilen yaraşdyrdy. Ene şol hoş habary biz paýlaşmaly hemmeler bilen. Şoň üçin Pawlus diýär, Hudaý bize şol yaraşdyrma hyzmatyny tapşyrdy. Hawa Hudaý ynsanlaryň günälerini hasaba alman, İsa Mesih arkaly dünýäni ol özü bilen yaraşdyrdy. İsa Mesih'e iman etýärlere Hudaý näme diýer? Siziň günäleriňizi hasaba almaýan. Näme üçin? Sebäbi İsa Mesih bar günäleriňizi özü üstüne alyp haçda öldü. Bu ömür baqy, ömür boyu yeterli gurbanlyk. Täzeden gaýtalanmak gerek däl. Ene bu gaty wajyp hakykatlar şu bize düşünmäge. Siz şu ýerde aýdylýan zatlara düşünýäňizmi şu wagt? Hem inanýaňyzmy? Sebäbi şu da gaty wajyp şu ýerde aýdylýan zatlara. Siz öz başda oýlanyp görüň. Hudaý size şu wagt men siziň günäňizi bagşlaýan diýse, öz günlük durmuşyňyzdy siz şoňa ýürekden iman edip inanyp bilermisiňiz? Eger siz inanmasaňyz, onda bu Hudaýyň günäsi däl, men ýene bir gede gaýtalaýan. Hudaý öz mukaddes sözüne bize hemme zady görkezip otýar. Şoň üçin siz Hudaýyň sözüne aýdylýan zada inam edip, oň söýgüsine dolu düşünmeseňiz, siz günäňiziň bagşlanmagyny kabul etip bilmeýäňiz. Hudaýyň size bolan söýgüsine dolu düşünmeklik gaty wajyp. Men ene şoň üçin ýene käbir aýatlara siziň bilen seredip geçmekçi. Siziň Hudaýa bolan söýgüňiz nähili? Siz Hudaýyň size söýýändigine düşünmeseňiz, Hudaýy söýüp bilmeýäňiz. Hudaýy söýüp bilmeseňiz, siz oň öz günäňizi bagşlajakdygyna inanyp bilmeýärsiňiz. Eger siz İsa Mesih'e iman etseňiz, mukaddes ruh size şu zatlary aýan etýär. Hakykaty size görkezýär. Hudaýy söýmek biz ýöne şu şeýle aýdyp bilýäs. Ýöne manysyny dolu düşünýäsmi şoň? Günlük durmuşymyzda praktik taýdan biz Hudaýy nähil söýüp bilýäs. Bu gaty wajyp biziň durmuşymyzda. Şu zatlary düşünmeklik gaty wajyp. Hudaýy söýmek ene bu barada biz käbir aýatlara seredip bilýäs. Iň esasy bir aýat şol Kanun Taglimat kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji aýatyna biz seredip geçýäs. O ýerde näme diýeni? Israil halky gulak goý. Hudaý berde Israil halkyna gurlap otýar. Hudaýymyz Reb yeketäk Rebdir. Hudaýyňyz Rebbi tutuş ýüregiňiz, ähli güýjüňiz bilen jan tennen söýüň. Meniň bugünkü buýrýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň. Bulary çağlaryňyzda hem öwret. Üýde-de, ýolda da, ýataňda da, turaňda da şular hakda söz söýlegiň. Olary belli kökmüne eliňe tak, maňlaýyňa nişan etip belli. Olary jaýynyň gapylarynyň söýelerini we derwedelerine ýazyp goýdy. Ene Hudaý söýmek şeýle bolýar. Kanun Taglimat kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji 9-njy aýatlaryna berilýän maslahatlar. Şu ýerde aýdylýan zat Hudaý tutuş
yüreğiniz bilen, ähli güýjüňiz bilen jan tenden töýüňniýä. Näil düşünýäňiz şoňa? Öz durmuşyňyzda şu wagt özüňizi sorak etip göreňiz. Men Hudaýy jan tenim bilen, tutuş yüreğim bilen, ähli güýjüm bilen söýýänmi diýip şu soragy soraň özüňizden. Siz hakykatdan hem hawa diýip jogap berip bilermisiňiz? Tutuş yürek bilen, jan tenden, bar güýç bilen Hudaýy söýmeklik, diýmeklik bu bölünmedik söýgü. Biziň bar ünsimiz Hudaýda, oň bize bolan söýgüsini, hem oň bize beren sözüni, bar ünsimiz Hudaýy gyzyklandyrýan zatlarda bolýar. Ýani şol biziň Hudaýa bölünmedik söýgümizi görkezýär. Şol tutuş yürekden, jan ten bilen, hem bar güýç bilen Hudaýy söýmek diýmek, Hudaýa bar ünsimizi berip, bölünmedik söýgüň bolýandygyny aňlatýar. Biz Hudaýy tanamasak, o näde söýüp bilýär? Siz oýlanyp görüň şu wagt öz durmuşyňyzda da. Öz joraňyz barada, dostuňyz barada, oýlanyp görüň. Ya da öz aýalyňyz, adamyňyz barada, oýlanyp görüň. Öz adamyňyz aýallara ýüzlenýän öz adamyňyz barada oýlanyp görüň. Ya da ýaş gyzlar, belki siz şu wagt sizde söýgüli bardyr. Şo gatnaşyňyz barada oýlanyň. Eger siz şol durmuşyňyzda bolan adamlary, aýallary tanamasaňyz, siz onu näde söýüp bilersiňiz? Tanaman hiç kim biz söýüp bilmeýär. Şoň üçin hem Hudaýym tanamaklyk. Öz mukaddes sözüniň üstü bilen Hudaýy tanap, biz şonu Hudaýy söýüp bilýär. Biziň söýgümiz Hudaýa şonu güýçlenip bilýär. Tanamasak biz hiç de adam etip bilmeýär. Hudaýy küýsemeýär hem. Şoň üçin Hudaýy söýmek diýmek, Hudaýy biziň durmuşymyzda ilkinji ýeri eýleýär. Biz dünýädäki zatlar bizi gyzyklandyrmaly däl. Dünýädäki zatlara biz ýol bermeli däl. O zatlary biz söýmeli däl. Zebur 72-nji babynyň 25-nji aýatynda näme diýär? Meniň göklerde senden başga kimim bar? Seniň bilen ýerde, gökde ýok mätäşligim diýär. Ene bu Dawud paçaň aýdyp oturan sözler Hudaýy barada. Ol öz hem şol dünýäde hiç ýyly gyzyklanmaň ýokdugyny aýdyp otur. Göklerde senden başga kimim bar diýär. Sen bilen ýerde, gökde men hiç mätäşligim ýok senden başga. Maňa diňe sen gerek diýär. Şu zatlar barada siz oýlanmaga çagyrýar. Beýlen taňam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Eneki gepleşigimizde çerli. Hoş, sağ olun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.